Salam miras teleýaýlymyň sungatym ma hormatym ma gepleşiginiň mehriban müştaklary. Sagman oturanmysyňyz? Biz size Edil Arkadağymyň daşyna berk çepleşen türkmen ilimiň 2018-de tamam 2019-da salam diýen arzuly pursaty iň süýji, iň gözel arzularmy bilen ýaýlymda siziň bilen diýdarlaşýar. Özüm ýene bir aýratyn bellemeli ýeri biz şuň köňünde türkmen halkymyzyň agdy berlikde, awadançylykda, parahatçylykda toýlaýan täze bayramçylygyna ýörekde Edil zonlar, mehriban müştaklar siziň üçin Türkmenistanyň halk artisti Halipa Aydymçymyz, Usat Aydymçymyz Jemal Saparwan hormat bilen mehmançylyga çağırdyk. Hoş gördük Jemal Halipa sizi. Sağ olun. Özüňiziň bir sadyna ýetleňiz bilen, özüňiziň bir dörejilik toparyňyz bilen biziň gepleşigimiziň hormatly mehmany. İlki bilen sizi ýurdumyzda toýlanýan täze bayramçylygyň tüýsüregimden mehirli otlaýar. Mundan belä sungatyňyz ýüreklerde baky ýaşasyn. Arkadagly ýurdumyzyň elminde ama waspyny mahmal owazyňyzda wasp edip gelin. Sağ olun. Şu odan ýurtdy, asuda ýurtdy, parahat ýurtdy, adalatly arkadagly ýurtdy. Şu ýurdun raýaty bolmaklyk gali iň uly baht ýok. Onda da jahanjan şu ýurdun aydymçysy bolup, şu ýurdun waspyny ýetirýän raýat bolup ýaşamak o dünýede iň uly baht mykadiýan. Her güni müňdürüdüňde de bir ýurt jenneti mekan. Waspy toranak. Waspyna söz ýetýän mehriban, gahrman, öz halkyny gözüniň göreji ýaly görýän. Öz halkyny başyna täz ýetýän, Edil Arkadagyň gazanyp beren bagty. Dünýäň ýüzünde ýok bagyt. Meňe joşgunum kalbyma syganok. Neçe aýtdym, neçe döretdim, şu ýurdy, şu Arkadagy, şu watany wasp edişime özüm kanagatlandyryp bilemok. Arkadagym biz üçin uly bir çeşme. Biz üçin uly mektep, biziň uly ussadymyz, biziň uly halipamyz, biziň ilhamymyz, joşgun çeşmämiz şu taýdan gaýtdy. Sebäbi ýanky diýişmýäl, ýurtda asudalyk bolmasa, parahatçylyk bolmasa, adalatly arkadagyň bolmasa, sungat näme diýip saýratyn? Şu taýda şu pursatdan peýdalanyp ilki bilen Edil Arkadagymyda, mehriban arkadagymyda gözümüziň göreji ýaly, başymyzyň täji diýen arkadagymyň şu ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun, başy dik bolsun, ýurdawadan atmana atuda bolsun. 2018-nji ýyl şeýle bir owodun, şeýle bir ötüşleri, şeýle baý ýyl boldy da. 2019-njy ýyly mundan arkadagymyň kalbyna beslen, ýüregine muratlaryna ýetirýän, halk üçin eden, hemme arzularynyň hasyl bolýan ýyl bolsun diýip arzu edýän Edil Arkadagymy hemde onuň bütün maşgalatyny, käbämizi, kıblamyzy şu ýetip gelen täze ýyl, baht ýyly bolsun. Arzularyňyz hasyl bolsun Halipa. Owadan arzularyňyz aýtdyňyz şu pursatda bir täze ýyl getleşigimizde bir Arkadagymyda alkyşnamy hökümle bir aýdymlagyň biri bilen başlap berseňiz. Başlysyny. Nurlanırıp arıçamın bilen tutup sarı
toyu arkada gelli. Vasbın ediyor sayrak diller, toyu arkada gelli. Görün arkada gelli, toyu arkada gelli. Tedil arçamıda, kutlav arkada gelli. Tedil toy tatsana, toyu arkada gelli. Baktan tan bir cahanna jim olup portal saçana. Yürekler kanat açana, toyu arkada gelli. Yürekler kanat açana, toyu arkada gelli. Görün arkada gelli, toyu arkada gelli. Tedil arçamıda, kutlav arkada gelli. Tedil toy tatsana, toyu arkada gelli. Görün arkada gelli, toyu arkada gelli. Tedil arçamıda, kutlav arkada gelli. Tedil toy tatsana, toyu arkada gelli. Tedil toy tatsana, görün arkada gelli. Tedil toy tatsana, kutlav arkada gelli. Tedil toy tatsana, görün arkada gelli. Toyu arkada gelli, kutlav arkada gelli. Toyu arkada gelli. Bir ajaýyp aýdymydan diňledik. Doğrudanam arkadagymyzyň şuň künne türkmen halky üçin aýratynna bir medeniýet sunat ustatlary üçin döreden mümkinçilikleri buň künne bir sunat eserlerini bir ogadan aýdymlaň bilen wasp edilýärdi. Gatı doğru. Gatı doğru. Sebäbi arkadagymyzyň döredip beren mümkinçiligi ol bir gepleşiňiz bilen beýan etmäge ýa öz aýdyşyňyza sözler ejiz gelýär. Şu ýurdun owadanlygy bolmasa, şu ýurtda joşgun bolmasa biz näme döredördik diýenni. Biziň yeni bir gedek, biziň ilhamymyzyň, joşgunmyzyň tutup almaly gory watan arkadagda. Çünki milli liderimiz bugün ählimiziň bir durmuşa bolan höwesimiz özüniň ajaýyp mümkinçilikleri bize peşkeş berip durdy. Ine Halipa ýaman beläkeşdik şu wagt Agdyber türkmen halkynyň ählisi mukaddes ojaklaryna bir täze bayramçylygyny belleýärlerde arkadagy ýurdumyzda adamlaryň ruhlary juda belent, köňüller şatda. Adamlar her kim öz ajaýyp arzugyna ýetip bilýär şu döwürde. Gatı doğru. Täze täze ýylda näme birek sowat bermek, sowat almak ol türkmen halkymyzyň bir asly däpleriniň birinde. Ine sökdümüň başyna sede şeýler bir sowal beresimiz gelýär, bir öz ýakynlaňyda, öz bir maşgalaňyda bir sowat berýänsiňiz, sowatlar kabul edýänsiňiz, sowat alyp bermek meselesine nähili garaýaňyz? Over bara toy diýlenni hökman şu birege sowgatly barıp bir serpaýlyk aýdylýan biziň özümiziň däp desturumyz bar da türkmeniň. Ol bir hili täze ýyllylenni sowgatsyz gapyňdan gelmeklik, ýa-da sen sowgatsyz biriniň gapyndan barmaklyk. Onda da täze ýyl bayramyna süýjülük, şu gelýän ýyl süýjü bolsun, datly bolsun, bir tagamly bolsun, goňşy bilenem, dogan garyndaş bilenem dip hökman süýjüli, kökeli, çörekli, pişmeli, çelpekli, gatlakly gatnaşylýan bayram diýetim gelýär. Täze ýyly sowgatsyz garşylamak asla mümkin ýa-da pikir edýär. Halip ona sökdümüň şeýerine biziň ömür dörejelik taparymyzyň ýöretesi üçin taýýarlan sowgady we gowşuraýyn size. Sag bolun. Ine Halip bu biziň dörejelik taparymyzyň adyndan size tergül deseler, çemenler, goý durmuşyňyzda elmedam döredýän eserleriňiz şu gülleri ýaly öwsüp dursun. Sag bolun. Taňry ýalkasyn. Ýene bir aýratyn sowgadymyza bilen mene ýöretesi siziň öz muştaňyz, ine Şahir Hanyl Babaýew ýöretesi size Ussat Halipa diýip siziň täze bayramyňyzy gutlap, ne şu ýerde ýörete goşgy çemenlerini, şygyrlaryny size sowgat etdi. Menä ýörete sizine gowşur ýaş bir satda gutly bolsun täze ýylyňyz. Taňry ýalkasyn nähil ajaýyplyk. Garaşylmaýan ýagdaýda sowgat almaklyk ajaýyp bolýar. Sag bolun. Ýurdum mertebesin arşa göterin, unut ile baqyada ýetirin. Bir saçakda döwran urup oturan. Bir saçakda döwran urup oturan. Adalatly arkadagym bar meniň, millilidir howunlarym bar meniň. Adalatly arkadagym bar meniň, millilidir howunlarym bar meniň.
1930-njy ýyly edýät arkadaşymyz Türkmenistan rowaşlygyň watany diýip atlanyrda. Elbetde ötüşlemediň, özgeçlemediň sakatyna da milli liderimiziň duranlygy bugünkü günne Allaham gözbaşy sunugat eserlemediň bir söz başy. Elbetde siziň döredýän aýdymlaryňyzda bir ýyl aýratynynyň tutýan orny ol juda beýik. Inha edýät arkadaşymyz halka aýan etdi-de 2019-njy ýyl Türkmenistan rewaşlygyň watany. Eýem şoň özü täze bir eser menip durdy. Bir ýylky eser şol. Ne döredijil adamlara, galamçy, halipalara, saýadýan senetgärleri, aýdym aýtýanlar, anha 2019-njy ýylyň täze aýdymnyň eýem arkadagy bize çeşmetini açyp berdi. Inni her kim barıp çeşmeden tutup alyp gaýdy bermeli. Dogry aýdýaňyzda doğrudan şu hormatly prezidentimiz bir ine alýan ala meýdany ähli mümkinçilikle döredip berediňe näme şu ýerde öz başaryny okuýup görkezäýmek galýada. Gaty dogry, men ýaşlara da mudama inneýänne bar siziň joşgunuňyz diýen arkadagymyň alyp barýan adalatly ýoly, arkadagymyň alyp barýan adalatly siýasaty, şoňa her birimiz günne döretmäni şu ýurtda Mümkinçilik bar. Bir zat diýesim gelýär, Jahanjan şutaýdy. Biziň ýurdumyzdy adamlaryň bagtyarlygyny aýdasym gelýär. Bagtlylygyny aýdasym gelýär. Biziň ýurdumyzdy adamlaryň bagtlylygy nämedin? Ýurdumyzdy işlemäne işken. Özüm öz süýün käriňdi. Öz süýün käriňden çörek ýemek gal bagtlylyk barmy? Megerem ýok bolsa ýer. Biziň ýurdumyz nähili ajaýyplyk, nähili cennet mekany. Sebäbi şulaglan tenetgär, ne diýjek bolýanym ýurtda döwlet adam düşünýär arkada. Ine şutaýdan gelip çykýar. Bar aladam men halkym bolar diýdi. Ine şu zatlar arkadagyň aladasy bilen döwlet adam üçin diýen mukaddes kalbyndan çykan şygyryň esatyna adamlar her kim ötüýän hünerini işleýär. Şondan uly bagt barmy? Ýadap bolanok öz hüneriňde işläňdi. Ýa-da. Ýurda odan bolsa şo ýurdun raýatynyň ýüzem lowurdap durýar. Kalby ýüzünde görnýärdi. Sebäbi kalpda gaýgy gutsa gam ýok. Kalpda şadlyk bolsa ýüzden nur akar diýeňer. Ine şol neşlon hemmesi, hemmämiz bütün halk şoň üçin her pursat, her demimizi diňe arkadaga togap edip Allah Taala şoň ömrüni uzak edip biziň başymyzdy baky bize arkada bolup, baky bize howunlar bolup, baky sungodyň halkynyň hostar arkada bolup gelmegi giýjegini dilegimiz. Yani özüňiz aýtdyňyzda ýaşlaryň ählisiniň kalbyndaky arzulary bu döwürde hasyl bolýar diýdiňiz. Çünki edýät arkadagymyz Türkmenistan ähli arzularyň, umyt islegleriň hasyl bolýan ýurdudyr diýýär. Goý şeýle arzulamyň hasyl bolýan ýurdunda siziň aýdymlaryňyzda elmedäme ýanglanıp dursun. Sag bolun. Şu ýerde bir arkadagymyz toý tutýar, toýmuza gel, toýmuza diýip bir gowaýdymyz bar da. Atdy gowaýdym şolam. Dünýäň ýüzüniň halklaryny arkadagym öz ýurduna çagyrýardy, toý edennedi. Hiç toýuny arkadagym mihmansyz geçiren okda. Onuň näme diýär? Mihman gelen ýurda da döwlet geler diýdi. Her kim şoň üçin biziň ýurdumyz arkadagymyz bilen döwlet tapyp otyr. Şol aýdym ýerine ýetirip berýär. Evet, bilen halipa.
hökümetçiler atly bir owadan tans taparňyz. Siziň ýerine ýetiren aýdymlaryňyzda oglanlaryňyz, gyýylaryňyz huju bilen kakwa goşup bir näçe milli libaslar bilen toýlanmazda siziň aýdymlaryňyzda aýratyn bede goşýarlar. Siziň özüňiz hem şo ýerde türkmen libasyna çykyp diňe bir tomaşaçy hökümne däl, türkmen zenan hökümne de juda buýsandyrýaňyzda şo ýerde ussatlyk bilen tansçylaryň ýerine ýetiren aýdymlaryna siziň bir türkmen libasyna halipa aýdym hökümne bir sahnan bedep durmaňyz ol heli bir tomaşaçy begeren buýsandyrýanlar size nähil duýgulary başdan geçirýär şo pursatlar. Men gaty buýsanýan, arzuwma, maksadyma ýetdim diýän. Tansçylara da diýän, senetkarlara da diýän, oglanlar, gyzlar, şu ýurt, şular ýaly owadan ýurtdy, şular ýaly parahat, şular ýaly bagtyar, bagtly döwürde ýaşamana mümkinçilikleri edip beren arkadagymyz bar bolsa diýän. Siz sungatda iýiz goýuň diýän. Dünýäňizniň tantynyny göremdi. Men kemsinýädim. Sebäbi haçan bizde de şolar ýaly hyjuli aýdymlaryň eseriň içine girip sözü bilen herekediň öýrülip, iýşilip gitýän döwrüni görürmükän diýedim. Men şu halipalar, Sahaga, Uradgelli halipa, Döwletgelli halipa, Döwletgelli Öktir, Gurt Ýakup, Molla Çäkli, Magtymul Garly, Nobot bagşylar, bulan hemmetini dinlerdim. Onam dinlämde men ýöni o wagt ne birje radiýamyz bolardy. Onam dädemiz dinlerdi. Dädemiz işegdenni onuň men alýan şonu. Onuň özümden ulaýarlygyny bilen keşde çekýär, iş etýär. Onuň aýanky halipalar aýdy bograsa men şu radiýany ştaýda goýup dinläp bilem okdum. Şu dolu açyp gulagyma tutup ol nähili özüm nähili ýagdaýa düşýänimi bilemem. Gulagyma tutup dinlerdim. Onuň aýarlygyny şak ýerde goý biz dinlemelärmi? Howa olaram aýdym-aýdyrdy. Erkek doğanım ol biziň hemmämiziň başymyzdy kän tapinetler çalardy. Şulaglaryň eline äkilen hemmetini ýeköz çalardy şoň. Howa eline bas gitara alsa da, ritm gitara alsa da, ýanky gün sablary dol çalýan tenetler, şu akordeon, klarnet, şularyň hemmeti biziň öýümizde bolardy. Onuň ol beýle kızatlar çalsa men käwagt dep çalp bererdim gatlaryny. Maşgalamy tungot maşgalatdy. Ejem dädem aýdym aýdyp ýören näli gaty tungoda hormat goýan dädemiz bardy. Radioda birinji kakuwdy dutaryň birinji kakuwyny näme aýdym aýtdy, kim aýtýanyny bilerdi, haýsy ýorlugyny bilerdi. Ha, bilere gaýgysyz çar diýerdi. Birinji kakuwyny. Şo ýolları geçemden soň bir folklor topar döredip berilenden soň näme etmeli? Onuň öz ýanymdan diýdim, dutar bilen gyçyk kaptarynam urulup kakylýan tenetler bar, ne şular şunu salyp tansa şular ýaly kakylýan tenetler gerek. Hata saklar ýaly. Bunu şeydip başladım. Keserli, gyzlar, bilezik, sallanma, çapak tanty, onuň gülýaka, aýken, köne güzer, gara göz gelin, gyzlar göteriň tanlygy. Bugün kän bilersiň. Ýöne şonu başlaýymdy. Her kim halipalaram edilber tama edenlerle ha gyzym ýalňşan bolaýmy? Dutaryň ýanyna deprek goşana ýok diýenem tapyldy. Diýen tapyldy. Maktatly köňül ýetire bir apydyjyn gellaw. Hömüjwänleriň hança
Ya bolmasa men tomoşa eýläp toýlarda görenler ýaşy diýdi. Ýylgyrsyn janym ally, ölüm gara gözgelin. Ayal maşgala jukkulloya diýip bide eşdim zok diýediler. Käbir Şo döwrüň adamlaryň Şo döwrüň pikiri adamlary ol. howa. Ne watanyny söýseň, sungodyň söýseň, arkadagyň söýseň, Allah desen gursoň, salan bolsa, Halk şonu kabul etmedi. halk şonu kabul etdi. Şey dip, ine şeýitdik soňa baka dutaryň atlaryna akordeon goşduk. Arkadagym bir de şeýle bir dünýämidi o wada baglady. Ondan hemme täze çykan tenetleri goşup ne uly bir orkestr. Arkadağım toy tutuyara Kutluya buldun ağabeyim Şan getirdim vatanaya Devletli tutuyan toyum Ağabeyim içi yağıtıya İçine Türkmen bağıtım Arkadağım vazifetine diğer yollarımız yağdı. Tantyň düýbüniň berk bünyady bada, tantda. Şo bolmasa tant bolanyň. Bide de şo tapagy berýän, tantçylarymyza şo tapagy berýän Türkmenistanyň halk artisti Gulbahar Musaýewa. O her gün şu tant topar bilen bir sagat şu tantyň düýbüniň berk bünyady boýunça işleýär. Şu oglanlar gyýdy. Oglanlar gyýdylar bilen her gün şu bir aýdymy müň edek aýtdym, gaýnap şoň tünkli nahar bişireňdi et bir tünkiň daşyndan gaçara. Şoň tünkerende şol aýdymyň kimin tapyp bolýar. Elbette. Sebäbi näme sunwatyň bir çägi ýok Çägi diýilýärdi. Özüňizden bir halipa bolansoň, hadam içken terediýänsiň. Şoda şoň üçin men şeýle büýsonýan, şeýle begenýän ömrümizi arkada zolt diýär. Te halip aýdymlaňyzda diýäňizde ömrümizi ömür goşdyň arkada diýäňizde. Sebäbi şu arkadagly ýurtda ýaşaýanmyda bugünkü ählimiz bagtly. Sebäbini enelemizden hem bugünkü bir ýüzleri gülüp dur. Yaşlamydan şol ýaşaýyşyň tugy. Ho, görýärmi? Bir haýsy çäre bolsa, biziň ýaşullamyz, Toýlamyzyň sakal bebegi. gojalamyz, kümüş taşly enelerimiz, nähili buýsonçly. Hemmämiz jebis arkadagymyň daşyny. Mundan meýlek, ondan hem jebisleşer. Tebe biziň mehribanymyz ba, gahrmanymyz ba, arkadagymyz ba, odan dünýämiz ba, parahat ýurdumyz ba, asuda asmanymyz ba. Şol asuda asmana da näme döredilýän sunat eserler bardy. Gaty dogry. Barlığında bağıtı yar biz arkada Şığır bulup aydım olup sağ olup Barlığında bağıtı yar biz arkada Ak mermeri bürününür şekerim Ak yolurmu karşı kalır tekerim Altın başın çıhatını ekelim Barlığında bağıtı yar biz arkada Altın başın çıhatını ekelim Barlığında bağıtı yar biz arkada
geleceğimiz barlığında bağıt yar ve arkada. Sen danatımdır denetim doğrutum, oğuzum kovmutum revşen doğumtum. Vatanım oğlutum, dünyam oğlutum, barlığında bağıt yar ve arkada. Vatanım oğlutum, dünyam oğlutum, barlığında bağıt yar ve arkada. Vatanım oğlutum, dünyam oğlutum, barlığında bağıt yar ve arkada. Barlığında bağıt yar ve arkada. Barlığında bağıt yar ve arkada. Halipa näşe tamamlanan 2018-nji ýylda Edil arkadamyz bir näçe bir atalyk kitaplarny, şa kitaplarny bize sowgat berdi. Ine şolaryň arasynda bir esasy bir denanlamada, inilemede başlap ene tagdim mukaddesga tagdimatly kitabyny Edil arkadamyz sowgat berdi. Sizem diňe bir halip aýdymçy däli mehriban enedi. Bir gyz perdendiň mehriban enesi şol kitap 2018-nji ýylyň özüne ähli inilemeden kalybyny ornady da. Şol ýene bizi bir mertebe asmana götürdi. Gaty onu da ene bolmaklyk, zinan bolmaklyk. O bize goýulan sarpy, o bize goýulan hormat, o bize goýulan şahyr pay. O taýda arkadagymyň zinanlary, eneleri goýan tagdimi, hormaty, bagtly dinanly baýdatmy ele özüme. Halipa Edil arkadamyz hem ene tagdim mukaddesga tagdimatly kitabyny öz mehriban ejesiniň şu günlerki ýagdaýda da maňa jaňa dip diýe mehriban käbämiň janyň sagymydyr diýen sözlerim diýe mehriban käbämiň bir çagy wagtymdaky hudiýaly bolup ýanglanýanyny Edil arkadamyz bu ýsanç bilen belleýärdi. Sebäbi diýe beýikleri dünýä inirýän beýiklik ol enedir diýe Edil arkadamyz. Men madama diýen gahrymany dünýä beren gahrman diýen. Ol ene arkadagy bize bütün türkmen halkyny arkadagy beren güni gahrman. Arkadagy dünýä beren aty türkmeniň atasy. Türkmeniň arkadagy. Howa. Ol ojak biz üçin mukaddes. Goý Edil arkadamyzyň jan sag bolsun. Edil arkadamyz türkmen halkyna şular ýaly owadan, awadan parahatçylykly bir ajaýyp döwür peşkeş berdi. Yeminim yüzümden arkadan gelen arkadaşımızın sayesinde bir neçe döredilýän mümkinçilikler gurrun etsen gurrun edip oturmalylar. Sebäbi edil arkadaşymız şunýal owadan döwletde bize ajaýyp döwür peşkeş berdi. Bugün küne bizim türkmen aýdym sadlarymyz diňe bir öz ýurdumyz, öz sahnalarymyzda dünýäň sahnasyna millilik bilen ýanglanýar da. Ne özüňizem şaýat edil arkadaşymız bir neçe sunwat dörejilik wekillerini
öz ýany bilen dünýä döwletlerine sapar alyp gidýär ýa bolmasa medeniýet günleri geçirilýär dünýä doğru. döwletlerinde. Haty Şo ýerde de bugün güni bizim güç depdiýimiz şeýle bir owadan sahnalarda şol fenoda saatlaryna goşulmagyna ýanglanýar da elbetde bolup ählimiz bu insanlar. Arkadağımız yurt başına gelen günden başlap Türkmenin milli medeniyetini, Türkmen tıngodyny, Türkmen döredüçiligini gaty uly bagyt goşy bolup geldi. Medeniýet şäherçetiniň özüne näme degeni ýöne koýdy. Neşe taýda biziň neçe oglanlarymyz şu taýda ýaşap ýör. Ak mermer Ak mermer çaydı. Arkadağım dünýäň ýüzüni dostluk sungat köprüsini çekdi. Öň biz Orsiýede gitsek, Moskwa şäherine barsak, nirden geldiňiz? Türkmenistandan edek tanalamyz okdyk. Tanalamyz okdyk, çağalar biz gidemizdi. Inne hemme adamyzy arkadağım öz halkyna bagş edip otýar. Inne şo beýik ýyldız diýen bagşylarymyz ele berip, siziň sunuwadyňyz mundan pessäler, bulardan pessäler diýip ele berip bizi sahnada o näýil ol bagdy. Hem dünýä suud etdi biziň sunatymyz. Dünýä gitýäs bolyn, baryp konsertden öň taýynlyk pursatlar bolýardy. Ondan ýanky tansçylar taýynlyk pursatyny sahna görä, ýanky tans tereketlerini şu sahnanyň ullugyna, kiçiligine görä barandan soň bir şoluň ölçegine görä bir taýynlyk görülýärdi. Şu wagtlar biz eýem tomoşaçyny özümize mail etýäs. Eýem görüp durus. O ine stadanlar köp yerler gördüler. Şular şaýat şoňa. O şoň üçin şu bir gedek dagyny Türkiýe döwletine baramyzda uçsor gelip gonandan ine hemme stadanlardan köpüsi bar. Coşalyň gaýnap coşalyň arkada gelle arkada ýoluna güller düşäliň arkada gelle arkada coşalyň gaýnap coşalyň arkada gelle arkada ýoluna güller düşäliň arkada gelle arkada dip uçordan garşylaýat bolýany Türk doganlar bir deňmeden geçdi hemmeti arkada gelle arkada gelle olar aýdym edip özüne howa bizi görseler konsertde de şo taýdy nire barsalar arkada gelle arkada dip ine dünýäň ýüzüne biziň sunwadymyzy arkadagym biziň kuş depdiýimiz barada ol gurrun ýok. Dünýäň sunwadynyň mekruh bolup batyrly. Indi haýsy döwlete barsak gazalamaýdyp durlar. Ondan şu taýynlyk wagtymyz şol kuş depdiýimizi işläp duran bolsak, eýem şu döwletiň tantynatçylary bar bolsa, gapdalla eýem şoňa goşulyp durlar hereketler edip. Ine zadyly sunwadymyz bar. Arkadagym dünýäň ýüzüne aýan etdi, äşkär etdi. Türkmen sunwadynyň zadysyny. Ediz arkadağımın halk üçün, yurt üçün, vatan üçün galy berse, biziň tungodymy, Türkmen tungody üçün edilen zatlyň aňartyna wärtine göz ýeter ýa-ni jahanjan. Allah'ım ömrüni uzak etsin. Türkmen tungodyny parladyp, dünýäň dört günjünde ýanglanýaryp bilen arkadağın ömrü uzak bolsun. Sağ olun halipa arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Şol arzuwlarymyzdan hasyl bolýan ajaýyp zamaňatyny közüni görýän biz bagtly sunwady saatlary şuň köwünde Sunwadymyzam zadyly ýöne biziň milli giyimlerimiz örenlerini.
Şunu aýdasym gelýär. Bu diýe muzey mi diýe? Siz muzey bol, muzey canly görkezmäne geldiňizmi? Ýok, biziň tansyly wagtlarymyz. Şu konsertde gejekli wagtlarymyz. Arkadagymyz alyp berýär diýemizdi. Olar ol düşýän ýagdaýlaryny görseň jahança. O duýguny beýan edip bolmaýar. Geýänli wagtlarmy görenlerini şu boydan başyna kümüş börklemidi görenni, ol gyň aşlanmady gör. Şo kümüş çaýlanmaz. Şo ketenlenmez. Bu gelin gyýlanmadyň etýän keşten aşlary. Bu da kolyan hallanmaz. Bu edilýän keçelerimiz. Hemmetini arkada baydağımızın deňine parlatda bulary. Dünýäň ýüzünün halklary xyridara aktyrk metelpegimizi gördüm. Bir gedek Kuştaýdan gidemizdi. Germaniýada bir konsert berýär bolýany. Şo taýdan alyp gitdik. Kırmızı zonumuzy, begres zonumuzy, çawdymyzy nagşlanan. Şulara sowgat etdik. Indi konsertiň öň ýany mihman garşylaýar. Şo diýen eginne bizim meren keten köýnegimiz bilen sowgat etdik. Gök begres zonumuzy. Çıkarman şoň bilen gezip ýör. Onuň bir şo Niýemis döwletiniň raýatynyň bir şol guramaçylygyň biri rus dilini bilýär. Jamal Taparova diye şu wagt diye Germaniýada iň bagtly adam diye şeýden anlaýar. Biziň libasymyz gelýär. Iň bagtly adam diye. Bu diye hakyky ýüpekden dokolandat ol biziň ýurdumyzda diye olar ýalydadyň bahasy ýok diye. Başıňa dik bolsun işiňdir awaç. Bu dilekler sena bolladı bana. Başıňa dik bolsun işiňdir awaç. Bu dilekler sena bolladı bana. Başıňa dik bolsun işiňdir awaç. Sizden döwlet tapdy, Türkmen döwleti. Biz bagty del bagy, bizi gölledi. Bakı bir taraplık bayramımız toylanan o da bilýär. Dünýä döwletleriniň sünnet wekilleri elde şolaryň biri bilen bir ýakynyň bolan söhbetimize bir ýakyn günlerde öz ýurduňyzda dolanyp bararsaňyz, şonu aňyrda bir dost ýarlaňyz, bir ýakyn hosarlaňyz sorar. Bir Türkmenistan nähili ýurda ekeni sorar, şonu ýan depterçeňizde bir gysga söz bilen bellersiňiz, biz hakda näme bellersiňiz dep şeýlerek bir söhbet etdik bolan. Men ýa-da gysga söz bilen Türkmenistan milliligiň hemde mehmanseýerligiň ýurdu dep belledim diýdi. Şu bizi şeýle bir buýsanlarda arkadagymyzyň bize şol ajaýyp bir pursatı bize peşkeş berýär. Zahyr arkadagym bar bir mehr muhabbetden kalby doly, çağa gögünli. Her ýyly garşylanyna toý taçagynyň başyna ýyly arkadagym ıglan etdi şu taýda şu ýyly şular ýaly şygar bilen garşylatak nähil bolar diýipdi. Anha 2018-nji ýyl Türkmenistan beýik ýüpek ýolunyň ýüregi. Ne 2019-njy ýyl Türkmenistan rewaçlygyň watany. Şonu hemme ýurdun küncünden raýatyny çağırıp uly bir toý taçagynyň başyna uly maşgala bayramçylygyny başlaýardy arkadagym. Döredicilik akşam arkadagym her ýylym bize bir täsin bir açyş etdi. O her ýyl täze bir eser, täze bir aýdym. Ähli zatda bize lider hukmy arkadagym halipa bol. Arkadagymyň balyçyklaryny gördiýän. At minse gapdalyny bedegiň üstüne otyr. Tigremti gapdalyny tigir sürüp barýarlar. Bu sport aýaglaglaryna menende nähili. Öz balasy bilen. Nesille dowam etpa. Şatlyk ýan sallyda. Ýa-da arkadagym arzum diýip bir goşgy ýazypdyr, şygyr ýazypdyr, mukaddes şygyr. Ony Kerim Oljan ustatlyga ýetişipdir. Şeýle bir gowy malaýym odan saz ýazypdyr. Arkadagymyz bilen bile aýdym ýerine ýetirdi. Arkadagymyz şu taýda şeýle bir täsinlik aýtdy ýa-da men niýe oglanlygymdan niýe nemis diline gyzyklanýardym diýe. Şu wagtam gaty köpe goýan niýe. Onuň Kerim Oljan bolsa
İngiliz dilini gowy diýär. Ne şol arkadagymyň arzuwum diýen şygyryny Kerim Moljan İngiliz diline terjime etdi. Ondan arkadagymam bir wendini nemis diline terjime etdi. Ine şeýle bir täsir naxşam bir wend türkmen diline, onuň bir wendi İngiliz diline, ýene bir wendi nemis diline arkadagymda aýtdy. Onuň saz senetleri bölüp aranjировка diýilýärdi. Onam Kerim Moljanyň özi. Ine dowam et. Sebäbi arkadagym biziň hemmämizi halipa bolsa, o jogundan başlatdy. Şoň üçin her bir pursatda buýsanýan şol olacak. Buýsanýan her bir enatada görelli alyň diýesim gelýär. Her bir arkadagym bütün halky gowluga çagyrýar. Yine bir gezek näme diňe arkadagyma tagdym ömürdok bolsun. Arkadagym toy tutya, toy tutya, Türkmen düğün toy tutya, arkadagym toy tutya. Arkadagym toy tutya, mihmaneler çar yanın arkadagym toy tutya. Toy tutya, Türkmen düğün toy tutya, arkadagym toy tutya. Arkadagym toy tutya, Türkmen düğün toy tutya, arkadagym toy tutya. Arkada uzak yaşa şükran dedi arkada uzak yaşa şükran dedi arkada uzak yaşa şükran dedi arkada alkış dedi arkada
şu owudun ýurt, asuda ýurt, parahat ýurt, baky bolsun. Baky dursun. Arkadağımız başımıza baky bize arkadağı ordun. 2019-njy ýyl arkadağımın ýurduna her bir ojagy, her bir raýaty bat getirsin. Toýly ýyl bolsun. Şatlykly, şowkunly bir adamlaň ýüzi diňe şatlykdan lowurdap, nur ýagyp dursun. Sağ olun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Sağ olun. Sizin hem täze ýylyňyz gutly bolsun. Goý sizin maşgalaňyzda, ýöretine sunwat ojaňyzda, dörejilik toparyňyzda bize gadam basan 2019-njy ýyldyň şöhrat şan getirsin. Goý döre diýen aýdymlaňyz adat, aýdymlar ýaly hemişe tomaşaçylaryň kalbynda ýaşasyn. Täze ýylyňyz gutly bolsun, size bagyt getirsin. Täze sunwat eserlerini edýät arkadaşymda yglan eden Türkmenistan rowaşlygyň watany ýeli size bir ýol ýoda bolsun. Sağ olun. Täze ýylyňyz gutly bolsun.